Türkmen talip böyle ben şurada bir aylık geçecektim. Bir düğün ol bir yigit çıkıp ayda oturuyor da talip var deyip benim şu koşan şunu öğretmenimi dinledim gördüm. Katı doğraydı anlattır. Ben öz bir o kap bölümümüzde içili pul kazançlar olur onu ödümüz biliyoruz ki pul gelkiden o doğru edecek oluyor. Şu talebi bir özümü arıyordu. O kapır Rusya'ya gelip ken bir o kapır ken o kapara ne adı diyor tutmazdan içinde böyle vaatları önünü görüyorsunuz. O böyle ayda oturmayın. Bir de şu takdirimiz var. Şu diğer gara işçilerin meşgul olunca ken bir o kapıran adımım yok. Doğru edeceğiniz şu dünkü diye anahtarı benim şuna açacaktım ben. O ken neme okuvam ödünüz bilýäňiz okuwy. Şu adam diňe şol şükren meşgulüne ýa-ni Türkmen talipler bardy. Şunları çıkış etjek diýenler var, gurlaýanlar var. Mene ýaşym agam sen bolsay diýdiler. Bizem goşulmakçy diýdiler. Inne şu üçüncü ýylymy şo kaplar Hudaý saklasyn Türkmenistandan iyi görer ýerde o pul diýsen pul ýok. Banklar boş ýatyr. Pul ýagdaý gaterwetleşdi. Gaterwet beterleşip barýar. O ýagdaý ödüňiz görýäňiz talip bir goşulalyň talip bir aýagalalyň talip bir o bulatları ödüňiz düşünýäňiz her biriňiz Türkmenistanyň içinden gelenler sizler her biriňiz 18 ýaşda geçen ahyrymyň. Her biriňiz 18 ýaşdan geçen çeýlemi. Ondan o taý şu atlar görüp beýdip oturmalyňdy. Hawa beýdip oturmalyň o watanymy düşünýän çykala hawa görýäňiz emmelady. Hawa şu taýda sowgalyny aýtjaktym. Saparaga harmada hawa bolýadatdyr görýäs. Hawa şu dünkü ýigidi görüp hawa biz näme saklap bilmedik de bizim şol goşulýas. Edim şoň aýdanlary gaty dogry. Hawa aýsen uly çykyş et. Bizim eýdiňizden goşuljak ýigitler bar idi. Men harmada haýyş etdim şu videoňy goýup berin. Hawa biz talipden adından hawa biz närazy. Biz bu tak okudik gelip oku wapşe barlyan derdir oku diňe şol çörek diýip pul diýip 5 manat diýip ulap berdi. O talip bolany näme gaýrat edilýär. Oňa diňe Türkmenler